Adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň onlarçasy bilelikdäki beýannama ýaradyp Türkmen hökümetiniň siýasatlary bilen ilalaşmaýandyklaryny açaçan beýan edýän we konstitusiýon hukuklarynyň berja edilmegini talap edýän türkmen aktivistleriniň Türkiýede iýdarlanmagynyň öňüni almagy talap etdi. Protestlara gatnaşýan we YouTube kanalynda hemde sosial ulgamlarda açaçan çykyş eden Türkmenistanyň raýatlary soňky aýlarda Stambulda hüjümlere, tutsaklyga we ýenjilmelere sebäp boldy. Zorlukly wakalaryň biri hut Türkmen konsullugynyň binasynda bolup geçdi. 2 noýabrda adam hukuklaryny goraýjylaryň ýaýradan bilelikdäki beýannamasyna Ýewropa ýurtlaryndan Orsetden, Ukrainadan, Gürjistandan we Birleşen Ştatlardan bolan 33 sany hökümete degişli bolmadyk gurama gol çekdi. Bilelikdäki beýannama gol çeken döwlete degişli däl guramalaryň wekilleri türkmen häkimetleriniň hereketlerini tanqidleýän türkmen migrantlarynyň ýagdaýynyň yaramazlaşýanlygyna çynlyky alada bildirdiler. Türkiýedäki türkmen aktivistleri soňky aýlarda görülip eşidilmedik ýanamalara türk polisiýasy tarapyndan esassız tutsak edilmegine, ýenjilmegine we gorkuzmalara sebäp boldy. Munyň bilen birlikde olaryň Türkmenistandaky garyndaşlaryna batyş edildi. Hopsuluk işärleri aktivistleriň Türkmenistandaky maşgalak dağlarından olaryň raýat we syýasy işçiňlikden ýüze bermegini talap edip haýbat atdy. Biz Türkmenistanyň hökümetinden bu basyşy bes etmegi we türk häkimetlerinden halkara borçnamalaryny ýerine ýetirmegi we öz çäginde ýaşaýan türkmen raýatlarynyň hukuklarynyň hem azatlyklarynyň ygtybarly gorulmagyny talap edýäris. Halkara jemgyýetçiliginden bolsa ýagdaýa ýakyndan gözegçilik etmegi we bu aladalandyrjy ýagdaýy çözmekde kömek bermegi soraýarys diýip beýanatda edilýär. Sosial ulgamlarda açaçan çykyş eden 3 türkmen raýaty Nur Muhammed Anaýew, Eziz Muhammedow we ýene bir adam Stambulda 11-nji oktýabrda näwellik hüjümçiler tarapyndan ýenjilipdi. Anaýew şonda Azatlyk radiosyna 5 hüjümçiniň türkmenlerdigini aýdypdy. Ondan soň 10-njy 22-nji oktýabr aralygynda türk häkimetleri izli-izine 3 aktivisti Ahmet Rahmanow, Kamil Abdulow we Bayram Allalywy tutsak etdi. Hem Stambuldaky deportasiýa merkezine ýerleşdirdi. Aktivistleriň ikisi tutsaklygyna kanuny esas bolman soň boşadyldy. Adam hukuklaryny goraýjylaryň ýaýradan bilelikdäki beýanatynda soňky ýyllarda Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky konsulluklarynyň işärleriniň Türkmenistanyň kanunlaryny bozup ýurt raýatlarynyň daşary ýurt pasportlaryny täzelemekden hem çalışmakdan ýüz öwrýändigi, adamlary pasportlaryny täzelemek üçin Türkmenistana gitmäge mejbur edýänligi bellenýär. Bu ret etmeleriň netijesinde köp sanly türkmen migranty öz ýaşaýan ýurtlarynyň şol sanly Türkiýanyň migrasiýa kanunlaryny mejburi bozýan bolup çykýar. Soňky 1,5 ýylda COVID-19 pandemiýasy zerarly ýagdaý hatam agyrlaşdy. Bu çylşyrymly ýagdaý Türkiýedäki türkmen migrantlaryny konsullukdan Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem halkara kadrlaryna laýyklykda pasportlary uzaltmak baradaky borçnamalaryny ýerine ýetirmegini açyk talap edip başlamagy iterdi. Şeýle hem türkmen häkimetleriniň ýurtda COVID-19-yň bardygyny boyun almaýanlygy, ykdysady krizisa we söz azatlygynyň basylmagyna ýeterlik reaksiýa görkezmeýänligi sebäpli adamlar köçelere çykyp sosial ulgamlarda öz problemalary barada ýazyp başladylar diýip beýanatda bellenýär. İnsan hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň raýatlarynyň watanyna deportasiýa edilen halatynda olaryň geljek ykbalyny aladalanma bildirýärler we Türkmenistanyň häkimetleriniň ençeme ýyllap tanqidçilerine görkezden rehimsiz repressiýalarynyň raýat aktivistlerini Türkmenistanda tutsak edilmek howpuna sebäp edýänligi, olar üçin gynamalar we hatda türmelerde ýitirim bolmak töwekkülçiliginiň bardygyny belleýärler. Mundan ozal türkmen aktivistleri Türk häkimetlerinde Türkiýede ýaşaýan 25 türkmen aktivistiniň ady görkezilen sanawyň bardygy we olaryň basyş astyndadygy habar beripdi. Bellemeleri şol sanawda oktýabr aýynda Stambulda tutsak edilen aktivistleriň atlary hem bar. İnsan hukuklaryny goraýjy guramalaryň 2-nji noýabrda çap eden bilelikdäki beýanatynda ne aktivistlerin ne de olara wekilçilik edýän türk aklawçylarynyň türk polisiýasyna 25 aktivistin sanawy we aktivistleriň tutsak edilmeginiň kanuny sebäpleri barada düşündürüş alyp bilenligi bellenýär. Ema şeýle-de bolsa türkmen konsullugy tarapyndan türk polisiýasyna 1 awgustda berilen sanawyň adam hukuklaryny goraýjylara el ýeterli bolanlygy habar berilýär we şol sanawda 13 adamyň ady görkezilýär. Bundan başga da Hatabatda Türkiýedäki türkmen häkimetleriniň tarapdarlarynyň raýat migrantlaryna garşy haýbat
atyandıkları, ýygyrlamalary, gurnaýandyklary we iň işçiň ýaşlary telefon hemde internet arkaly ýygyderli terror edýänligi aýdylyp bu mesele üns berilýär. Aktivistlere hem garyndaşlaryna Türkiýede we Türkmenistanda öldürmek ýaly çynlaky howplary döretmek bilen haýbat atylýar. Aktivistler Türk polisiýasy bilen ençemegede habarlaşyp, hawanyan howpy görkezýän suratlary berdiler we haýbat atýanlaryň atlaryny görkezdiler. Ýöne polisiýa hiç hili täsirli çäre görmeýär. Türkmen aktivistlerine edilýän bu hüjümler we haýbatlar Türkiýede daşary ýurt raýatlary tarapyndan ýygyrlanmagynyň çynlaky misalydyr. Türkiýanyň kanun goraýjy guramalarynyň bu jinaýat işleri bilen baglanyşykly hereketsizligi esassız hem Türkiýanyň kanunlaryna we halkara kanunlaryna ters gelýär diýilip adam hukuklaryny goraýjylaryň beýanatynda aýdylýar. Adatlyk radiosynyň çeşmeleri Türk polisiýasynyň türkmen opozisiýasyna edýän basyşy ýokary derejede berilen görkezme bolup, 10-njy noýabrda Istanbulda geçiriljek Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk keňeşiniň mejlisiniň öňü sirasynda Ankaranyň Aşgabatda egilişik etmek boýunça siýasy oýnunyň bir bölegi diýip aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti barha artýan tanqidlerden we barha agyrlaşýan sosial-ykdysady meselelere we häkimetleriň ilat babatyndaky eden etdiligine halkara jemgyýetçiliginiň ünsüniň artmagyndan nägile 2020-nji ýylyň may aýyndan bäri Türkmenistanyň raýatlary Türkiýede Birleşen Ştatlarda we ýene bir näçe ýurtda awtoritar prezident Gurbanguly Berdimuhamedowa garşy protestleriň ençemesini geçirdi we haklaryny talap etmek üçin täze protest aksiýalaryny guraýar.